insanlyk duýgusyny duýup bilmeseň, orada tutmagyň manysy näme? Ansabyň nurundan doýup bilmeseň, bir ay aj etmegiň manysy näme? Yalan andyň, yalan sadyny çalyp, ädimiňi egri ýollara salyp, para berip, kişiýiň nowatyny alyp, haç parda gitmegiň manysy näme? Hakynyň hakdygyna ýokdur kepiliň, ırsyny ýudup, naçar ýetimiň, gargynçdan jan beren şeytan wekilin jynada eltmegiň manysy näme? Terediň, iýilleriň hakyny ise, diliň bir wennäniň ýüregin gyýsa, eliň haram puluň lezzetini duýsa, secde baş atmagyň manysy näme? Namazam, haç pardam ýeňledi bolýyn, insanlygy hiçem ýeňletmez demin. Asıl manysyna bolmasaň emin, Kur'any açmagyň manysy näme?